Gepler Aşgabat, Hacıgoluk diyen radio dinleýän. Hacı Sadanna barysynda akyby rewayeti dana baba maňa şeýle urun berdi. Krenowanyň ortasyndaky altı anyp awyň tärimidir gözünewi açykdy. Nebi çyratynyň ölüsüje ışıgy udoklardan ýalpylap görünýär. Tärimlerine çelli hali bilen bedelen öýüň içi adamdydy. Olaryň bir näçesi ýatdyga ýanyny berip gyşaryp ýatsa, bir näçesi aý boluşyny gurup, "Täýarym" bir sowap giden çaýyny owatlap, adamlaryň çalýan şirin mukamlarynyň jadatyny benni bolýar. Molladyr işarlaryň ornu bolsa, iki gat halini üstündedi. Öň ýşikde orta urtdaky adamlar, adyň muştaklary bolan garyp gatarlar bolsa, öýüň pol beýle ýanyna halka urap otyrdylar. Bu ajaýyp owazlar asmannaky ak patrak ýaly ýyldızlarym özüni benni edýän ýaly. Goşa dutaryň şirin owazy bolsa, tüm garanky giýjäni bewsip alyslarda dargap gidýärdi. Şol barmana adam tamam boldy. Ay, tüveleme Hacı Tahan'ı, tüveleme. Sen öňe salanyny geçireýlemek. Hanaga diýär, he? Bize de şunu aljak bir salanyny tat bersene walla. Tazyňlälip, ýylimy goýup, şondan şeýere her gün gelip durmagy wagtym tapylyp duran hanaga. Halway diýene. Aýagyň äden ýerinden Hacı ýaly sadyny tapylyp duran bolsa, onda kim bilir sadandysyz boljak, ha? Ani, Hacı? Owana, Adamlary bir hedil ber. baş üstüne hanaga. Dutaryň şirin owazy barha güýçlenýärdi. Ol şirin owazlar bir näçe teşni köňülleri sazdan gandyrýardy. Bu wagtlar giýje ýaryndan geçipdi. Ilk akşamdan märi aradyny üzmän çalyp oturan sadanny nämedir bir tüsli bir rahatlanyp ýadan ýalsadyň käýerlerini büdürmänem çykaryp başlady.
Oşa yastığa tırtegini verip yatan han, çilimden iyirliğini lokuladıp sordu da, salına tarıp gözlerini ağlardıp geretti. Yağdaydan beyhavar sağdan ne bulsa, sağdan tamamlap, dutar terime söyleyecek bulunum şollu ölü. Yer felaket. Neme? Elinde yok mu? Ya da 5 san sazılması bilen zadın yok mu? Neme tutar söyleydin? Yenin haram olsun. Sen davini yallamam yerine, yal yaksı diysenim. Tutarın aldanim, adamları hedil ver. Özünden bir cegedek bidireysen benden dadı katı görmegin. Hamını boynuna yığıyırın. Başla! Hanın kılık häsiyetlerini belet hacıtadanını, dutarı hasta belentten düzdü de, şavram kakıp men diyen sağlardan başladı. Yine de saz izine saz, mukam izine mukam sepleşip gidiverdi. Sazanına at çaparının bilinden mekam karvap tuttu. Hanağı diyana, ol vaqtama bir çen bolup durul.
Hani bir qarvaq qurvaq etmertmi? Maslavat İhsan abi, maslavat. Hey! Hani ne harcakın? Hacı, en mosan tutanın aldı külbağına tara vura. Hacı'nın bu vaqt yadına haram düşmeyerdi uqum. Ol keppesine geldi de duutarını koyup, giycanın qaranqılığına hovluqmaşlık bilen öyünden çıkıp gitti. Aman hem molluqa. Bu vaqt bolup gelmendir. Bakarul. Sen köpten mer qarışyamın. Yeni qaharlanma gör. Edil şu at hanağıdan boşap dursun. Arasında bir jövlük etip tapçak boldum moli. O da başa barmadı. Bak men bir qanı tığır quşaqı. Giden yen vaqtım gidip, gelen yen vaqtım gelip bilemoq. Vah Bakarul. Şunlarım bir geçermek. Aman hem molli. Öňler beýdip ejidlemýädiň. Adamyň başyna alyp duranda ýokdur ahry. Büte bir gün geçer. Aşıklar ikimiz ýaly gidilin duşup, gorkuşyp ýörmediler. Juwan ýürekler öz ykballaryny özleri çederler. Ine şu döwür gören adamlar iň bagtly adam bolarlar. Dogry aýdýaň. Olar iň bagtly insanlar bolarlar. Bagtly adamlar mätäşliňe nämedigini bilmediler. Olar öz erklerini bederler. Ikimizem dünýede iň bir bagtly adam ahry. Mätäşligim, baýlygym ol bagtyň açar del. Eýsem ikimiz bagtlylarmy? Naşy pynhan duşuklamydam bagtlylyk. Teňşirin mukamlaryny dinlemegem men üçine giden bir bagyt. Şoň üçin hem ikimiz bir-birimizden hiç açan, hiç wagt aýra düşmer. Göwnüde de deşmer. Ýalňyz günne bir-birimize söýüp bolar. Ondan soňum birden bagtly adam momy. Dogry aýdýaň Bakarul, dogry aýdýaň. Wah! Sen bilen duşun pursatum günüm edilip bahar ýalaslyady gidiýär. Ýoksa da şoň sebäbini bilemokmy? Sen bahar bile duşýaňa. Bakarul. Birden bu pulhan firmagyň üstasylaýdy näder? Hiç urdadym etmerdi. Uy. İkimizi aýra düşüren güýç bolup bilmedi. Bir ikimizi bagyldat dämisi. Seňe hostarlyň düýbünden ýok. Menim enem atam rady bolmasalar, onda da men ömrümiň ahyryna çenni saňa wepal bolar. Ya ölerin, ya da senki. Sağ ol ediydim. Sağ ol. Men sana minnetdardarım. Menim senden hiç bir horluk, hiç bir zorluk ayrı salp bilmez. Kimde kim şu sözüne tapılmasa, koy on yüzü kara olsun. Hova, koy yüzü kara olsun. Bakargül, asmanı bitirsene. Asmanın ayım bizim sözümüzü dinlep, yılgırıp, edil yumuğun çöşlep var yani. Olam nire çöşlete çöşleversin. Ecemim kakamım daimler etti. Hinim pahiranemi kelletini yattığa yetirdi be. Ondan soň götürüp gitseňim duýbat. O gorguli entek-entek ýatjak däldi boli. Arman sen saat çalmagyň oýaýdyň da. Ve olam men taýlamy dinledimi? Howa, onu da dik götürüp elini gulagynyň ýygynyň tutup dinledi. Men çäýnek dagyn şakyrdy da aýdym, ýoş diýip.
Жанмал бари. O taadın yerinin gelme aşağı ahri. Sen dinledin mi? Yoksa ne mi? Giyeceğin içinde şeyle bir mulayim iştil ya veli. İdil yürek bağrını dilim dilmedip bar ya. Eninem gövni etti mi? Yer tapar taad otur yarım veli. Tüvelimi, eline güller bittin. Yaxşı gelin yollaşın. Uzak ömrüm olsun malam diye. Şey diyem. Men bolsa içimden ene can aydanın huda eştin. Bakarul. Abad gelli. Neti behemiz çekip. Bile dövran ortak. Onu bileyim men seni. Her gün saadülen okladıp. Her seherem saadülen ayırır. Gönme bolmasa men sen taadlarını neçe dinletemem. Doymacak yali. İmen. İçmen dine sağ salp verirne. Vah, arzu etmek ne hili suyucu. Arzumda da yeter. Eğer de hanaga ağlaman hakkım doğru söyleyse, hök man kudusluk adam yollar. Tölemesi? Söylemese mi? Tölemesi eğinin atıp geliverecek mi? Ya da hani baharım bir başa bir ölüm var. Bilin kuşu da idıma düş diyecek mi? Vah Baharul. Eğer sen razı olsun, onu men hadirim demeye tayım. Ente göze atlanğamı neyme? Men ne doğunum var, ne de uyam. Eneme tam olsa qarraptırlar. İyilin sözümden çekinmeteler, meni öz yanlarından koyveresler gelen ok. Sen olsan, olun oğullarını tutup bilecek. Olar yekece perdendinin göğünü yıkıp bilmediler ahiri. Bardı gelli yan kaydanlarım bolmadı. Men sen bilen ölmek gitmeye de tayyardır. Baharul. Bakımdan atacak. Ertir yerinde şu yerde doğuşar. Hoş mu? Hoş. Hoş. Olur her gece diyen yali şiirde duş yardılar. Olurun feyusi gün gelligiçe gücü yardı. Hacının at ovadası bolsa uzaklara yayrap başladı. Uzak ovalardan hiçbir hacı sazınani dinlep bolmaz mukadip geliyen sazın muştaqlarım az değerli. Hanın gıydı büyük edi, onun çalyan sazlarını dinlep daşından aşık bolup gördü. Hacının adı onun kalbinde duravara yer edip barıyardı. Emma ol bir içkisini hiç kime duydurmayardı. O zin gecelerine fikir deryasına gark bolup yatıp bilmeyardı. Bir gün Bike'nin enatası yatımlık mihmançılığa gittiler. Hovluda Bike bilen onun hizmetkarı doyduk garlı. Doyduk Bike'sine erte kaydıp verdi. Ertekinin sonu bolsa aydım sağda yazı duruverdi. Bikem diyene, hacı tağdanla taçılarını 10 kişmin tinlap gördün mü? Näme menin bar işim hacın tinlap görmek mi dey? Görýän weli sen tinlamaga da wagt tapýan ýaly. Bikem, gahretmesene. Arman on taçılın wagt tinlap görmäntin. Tinlan bolsadyň, onu maňa gahretmedin. Taçılını 10 yüz gözüm, hemme hereketim. Edil Sağdığına vadı bilen teňçe ýetgäp durdagy. Onsoň hol hanaň benim tirikmedinim geýýär weli. Edil durança bir aýyň bar da. Görýän weli. Men oňa aşygam boldum diýerdiň. Way bikem, aşyk bolmasy men kimden petmişim? Olam edil men ýaly ýetim. Zat döküp men almalyl. Doýdukçan, men seni halyan, maňa geley diýdi bir. Men şap pursatda barıp hanaň aýagyna ýykylarmmy? Hanaga ruhsat ber diýen. O näme? Ýok diýilgenmi? Ýok diýmep. Men bolsam hajiň ýup şeýle bir terederin weli. Onun owadan ýigide owamyzda da duşmartaňa.
Yoksa da yetim aşık bolanın emi. Olanın yüreği var ahırı. Kapı setini. Uton. İlundan uton. Yetişen gıydam aşık bollum diyer durar mı? Ondan sonra bilik koy. Hacı köpün adamsı. Onun yalı adamları her bir öň yeten qırnak mınativam derler. Şunun berki adında saklı. Bilik koy. Belkem ol bay gıydlarına, bel gıydlarına münasiptir. Sen qoğusu git de onu alıp gel. İki çek bolup dinläp keyipden çıkalı. Menim bir tüysli tukatlık batıp bar ya. Göwnüme bolmasa yüreğim dilim bölünüp bar ya ýaly. Koyol menin gamly göwnüm açtın. Letbey Bikem. Doyduğun yankıtları Bikenin kalbinaki bir vatqı dören uçkuncuğa nevit dökün yal etti. Onun hacab olan söýgüsi bir kemsiz tutuşup başladı. Olunu canına cay tapman başladı. Hacının gelerini garaşyardı, emma ol geler vakti gelmeyardı. Hacının kepbedi. Doyduk kapının ardına Hacının hıyınlap durdu. Hacı bolsa bir habardı. Uy, doyduk da atıl bu sen miydin? Yeri sağlık kurbanlık mı? Ay, şu sokoyun şu zagal yerini yamacak bolup, şu ara kalıp otuyor. Şeylemi. Geldi geç ver. Ya, bir habarlı gelenim olsan habarım ver otur. Ay. Habarıma yoğum değil öyle. Hayır, öleyim mi hemen? Köynüğün kirlettir. Şunu yup bereydim diyen. Sen yal sadanları kirli köynük yaraşma. Sağ ol doyduk doğan, sağ ol. Men kriyuma bilen yuguruşup durun. Hova. Ana sokoymu yamarına detine yuvar. Onu içeriğini örtüpüreyim ne? Ona merme der. Afiyla bunu için oldu köp sağ ol. Ardığıma yetesin de. Hacı. Hova. Anha. Sıcağı tak yani yüreğde sana niyetlet diktim. Menin sana yadigarlık bolsun. Doyduk doğan. Menim ha terze takyamam var. Köp sağ ol. Doyduk. Hacının boyun kaçırını karamadı. Topulup barıp diken tahyasını onu giydirip boyundan bir kıcıklıttı. Taylı gedek yanağından öptü. Hacının güçlü kolları onu hol kaptala zınıp koyverdi. Mağa sen takyamam gerek gel, ödümem gerek gel. Häzirin ödünü öydüm gümünçek. Şeyli mi? Sen beni öydün hoyan mı? Bir tak yani. Öydüm olsa Bikem çağırıya. Soňa marıp bar. Sen pınhansırına maçarın. Häzirin ödünü Bikem'in yanına uğra hacı tadanına. Doyduk. Kapını çarkılladıp yaptı da tizden yürüp kayttı. Doyduğun kılık kıyafetlerine belet hacı olsa onun iyi süre dutarnalı uğradı. Hacı Bikenin gül pürkülün yalı öyünü gödü düşönünün hayran garlı. Hayfiyanı göz gezdirsen hali ol taş ışıkta dursunu öyev yelmeye miltemedip bilmedi. Eger de Bikenin buyruğu olmadık bolsa ol entek şol durçaktı. Yeri hacı sadanna. Näme beýdip durdun? Korkma da geçiver. Selamun aleyküm. Korkar ýaly zat ýok. Benim adam yiýenlerden näl. Özüňem hanha hol ortadaky yelek düşekçäň üstüne otur. Hanha da yelek ýatdyklar. Gerek bolsa 5 dinem ýatsanay. Bikeni görünün hacının fıflı vatırlı. Onu deri vatsi. Bikenin ubin boyunu, siretini göz düşönünün bir tüysü oldu. Onun şargara taşları olsa, edil iki sani atlışıp durun mağrimin diyerdi. Onun cemali, aç karşıydek bakışı, hacının fıfını hasta vatsi. Näme dursun?
Yukarı geçti bize bir saat töhfet çalıp tedil ver. Öňüm çağıran wagtymyzdan köp giyjek alıp geldiňiz. Başlan bekem. Çok oynayamadım da bir neme ilgileneydim ben. Çok ömür yamarlar mı? Doyduk. Näme diýkem? Bar gitti täze çok alıp gel. Leppe diýkem. Şu nämedenligin bilemek weli. Menin göwnüm gammasyp, yüregim içime sığmayan ýaly. Sen şol gam gussalary, şirin mukamlar bilen menin yüregimden çıkararmykan diýip çağıraydym. Gözüm üstüne bekem. Elimde var nederin. Belkem gögnümüz aslar. Bike, hacini yelek düşökçäniň üstüne oturttu da, öýde hem niýetläp ýadan düşökçesiniň üstüne aýaklaryny gapdalyny uzadyp oturdy. Bir elini ýere diýräp, gözlerini bolsa göni, haciniň gözlerini tarap urukdurdy. Uzun qara saçlary bolsa haliniň üstüne ýazylyp gitdi. Bu görnüş hala hasem bedeg berdi. Hacı köp oturmakta dutarını qavından çıkarıp kirişlerini düzdü de ilkinci şelpesini bat bilen ordu. Hani biçarany mir çalıp ber. Gözüm üstüne bekem. Bu wagtlar hacinin aňyna sazdan maşgalat höküm sürüýärdi. Ol şu pursatda bahar gülün hem ýatdan salypdy. Saz onu boýdan maşa gurşap alypdy. Ol birkäniň gözün aýyrman seredişine hem käýarym bolsa şar gara saçlaryny ýypalaşdyryp alma ýangaklarynyň üstdaşryn toğulanyp barýan derini ýüpek ýağly bilen süpürşünden hem habarsızdy. Hacinin agalem, sol elem, yetiştiginden işliýärdi. Tilkme tilpen aşağından sıçrap çykýan burçak der bolsa, käkepelenip, käýarym bolsa birkäniň gapdalyny toğulanyp düşýärdi. Bu pursatda birkäniň ýadyna doýduğum hemme aýdyrlar düşýärdi. Şonuň üçin bolsa bilemek ol haja şeýle bir kerekýärdi bolýan, asyl gözü bilen iýip barýardy.
Bikenin haca bolun söýgüsi Feretdigiçe möwjarıp barýardy. Ine şol barmany adam oturdy. Görýän ol ýadadyň öýdýän. Me, şu ýalyk bilen derin mürsüpür. Şu ýalyk menden saňa Sağ olun Bikem, sağ olun. Toyuňuzda gaýsyn. bile gaýsyn. Ýoksa da senin howastarlaryň niredi? Sen olar barasynda hiç açan dilýaryň okly. Olar gaty daşda bolsa, qakamdan ruhsat alyp beräýin. Menne hiç ýyl hostar galmady Bikem. Bir ejem bardy. Olum geçen ýyl Barçany görmäge ýigit başy sag bolsyn diýipdirler. Hapa bolma. Erkek adam mert bolar ahyry. Men seni ýigitleriň baş edip ýördüm. Ay, ejem pakyr üçin 5 gary bir tapmanym ýazyma düşäýdi Bikem. Sabır et hacı, anha bayım morsun. Sabırlı ol maksadına yeter diýipdirler. Me, gowsy şu jagas çaýemişdi, şadilliğini mirtayrat. Sağ olun Bikem, sağ olun. Han gydy öz eli bilen çaý goýup berse näme armanyň bar? Menen tek enem atama da çaý goýup beren gyzal. Emma saňa näme üçin çaý goýup beren özüm bilemok. Görýän weli sen şirin mukamlaryň bilen meni dällere däými? Öd bikäň ödün bejermeli bolsun. Yekelik gursunna. Daşyňda bir dağ ýaly söýünip duran doganyň bolsa, iň bolmanyny bir derdiň paýlaşar ýaly uýaň bolsa. Teretini. İkimizde şolardan birem ýokda. Anha, enim atamym garrap barya. Bu baýlygy, bu dünýäni meniň ýalyna açar, nähili başarsyn, nähili eýelik etsin. Özüňiz ýaly bir akylly başly ýigit bolaýsa nä ýaxşy. Uy, men näme beýdip gam kölüne batyp otyrna, senem gama batyraýdym öýdýän. Hacıjan, göwün açýan taýlardan saltana, goý gaýgy gussa jehenneme gitsinle. Gözüm üstüne Bikem. Hacı, han gyzynyň şuňky alaýar bolup oturşyny ilkinçi gedip görüpdi. Ol muňa hayran bolup, akıl ýetirip bilmän keppesini içini gepledip otyrdy. Hacı çykan nesine, Bika aynanyň öňüne baryp, ýene-de bir gezek özüni synlady. Öz boy siratyny gowunyp, tawus kuş ýaly iki waka ýöräp gördi. Gaňrylyp hem seredip gördi. Özünün öz göwüni hoşdy. Ol ýene-de aynanyň öňüne gelip, gara taşlaryny taýly gezek sypalaşdyrdy da, ayna bakyp öz-özü bilen gurrun edip başlady. Be,
Ecem canı duyduraydım ne hil orqa. O näme diýerkä? Yoga diýmese gerek. Ecemi göwnetsem kakamın kepim olmaz. Hacı ýaly il halan ýigide gulluk edip bilsem näme armanım var. Han gydy bolam da näme? Olam han ogly bolum biler ahry. Kakamın eden zadyna hiç kim ýok diýip biljek guman ýok. Han ağa şuna oňordyň diýerler. Mere diýşana bir zat çaş emläýdiň bes. Ol her kıdadyň ugrun tapar. Ýa-da Ulil Han aganyň gyýdy biýike ýeňi ýolga baraýypdyr diýip gurrun ederlermkä? Oý gurrun etseler edibersinler. Öňkü wagtdan bir baýyň dulgalan gelni, goluny çykjak bolup, il gurrunundan gaçanmyş. Bir gün owalarynda toý bolupdyr. Şol toýa geyni bilen dadyn geýnipdir. Köýneginiň her ýerinden bolsa garagum maryn tikenmiş. Onu owanyň ýaş keçetinden ýaş ulsyna çenni 5 gün gurrun edipdirler. Gelinim şondan soň kula baranman 5 gün gurrun ederler diýip oňa çykyp oturuberipdir. Şonuň ýaly menem 5 gün gurrun edip goýarlar. On soňam men han gyýdy ahry. Arslyn ýal arlap duran kakam marka nämen gaýg etmelmişim. Kakamyň her sözi kanun ahry. Hacı. Sen enenden bagtly dogupsyň. Han gyýdy hemmelere ýetdiren o ahry. Ana ha türkmeniň öňüm gelenden soňum geldin diýýänem boljak. Sen han gyýdynyň hyzmatyny ederdiň. Dünkü sadyny dinläp lezzet alýan, saňa göwüni ýetmeýän owanyň ket hudalary seniň aýagyňa ýykylarlar, senden maslahat sorarlar. Hacı sadyny diýmän, Hacı Han adyny alarsyň. Men seni iň bir bagtly adam ederin. Senin şirin mukamlaryny her biri öň ýeten dinläp lezzet almaz. Diňe meniň üçin çalarsyn. Meni sad bilen ukladyp sad bilen hem oýararsın. Ey hacı. Sen şirin mukamlaryň meni özüne bennetdi. Men inni sensiz ýaşap bilmesem gerek. Gowsy gidip ejem janyň bir maslahatlaşaýyn. Ejeme salat-alaýyn. Ine şodur da şudur. Beyki hacıyını gün öwregedek käýarym 2 edekem çağırıp taaz çalırdı. Ejede onun göwünni ýakmajagyny, kakasyny hem ırjakdygyny aýdyndan soň bolsa, ol hat hem ekawrlandy. Ol hacıyny öz ýanyna geçirdi. Bir günüm bolsa, gel şundan gizliň sırrym bolmasyn, şunu bir begendireýin, her bir öň ýetiniň gepini çekmesin diýen ýet bilen bu günüm hacıyny fal çalmağa çağırdı. Onun çayınım hut öz eli bilen kaynadıp, öz eli bilenem getirip öňüne koydu da kätesine koyup berdi. Hacı diýäne, sen näme üçin şu çakaçyny öýlenmedin? Ýa-da ömrüňi şeýdip geçiräjekmi? Ay näme bikem? Oň ömür ýalgutlugyny bardyr da. Ana kakam hakymy beren güni söz aýtdyran ýerinden bordy. Anaga hacı sen dünýäni gaýgatmagyn. Owamynyň gyýlarynyň haýsy birini sulkun alsa aýdaýyna diýipdi. Näme hanaga diýdi onuň gutordygy da. Toýnam özüme derine diýipdi. O diýen malda heýde bir gurrun bormy? Ol ýaka sözlüdir. Hacı, senden bir zat soraýyn boli, emma dogryňdan gelgin. Menne ýalyn söze bolan nädir bilken? Hanon owa gyýlarynyň haýsysyny gowurýandyň aýt. Menem saňa kömek bermekçi. Sen öz şirin mukamlaryň bilen meniň gamly göwnümi açýan ahry. Hacı, Beykäniň
hemme mekirliğine düşünýärdi. Şoň üçin bolsa oňa jogap bermemdimi otyrdy. Ol elindäki duýtarny dowlatyýap, bir bahana bilen gitmäniň pikirini diýärdi. Bu gurrumy taşardan eşitip duran doýdugum sabır kädesi doğrly. Ol tüýk wagty geldi diýen pikir bilen öýe kursap girdi. Bekem. Ay bekem, siz on ýekiji gepine de inanmaň. Ol size yalan söýlýär. Ol her gece hanaga uklýarym göli, duýtarny goýýar-da, iýmän içmän hol gaýry kıýabyn goýuna tarabylgyýar. Men bir gün bu nereye diýek diýip garama ýygyna düşdüm göli. Asıl muňa hol amanyň ýygy Bahargul her gece garaşýar bolsa näçe? Sen mol haram ýurtdykan. Ey hacı, yatsam tursam şeýle dat göwnüme de gelmeýärdi. Asıl sen basyrly ýatyn. Doýduk. Näme bekem? Näme agdyňan kardyp dursun? Hany çık gummol. Leppe. Yalançy kezzap diýsäni. Mundan meýlek bir ýerde ýene de şunuň ýaly yalan sözläp dilini ýaraýsaň, dilin gömeginden çekerin. Bar gözüme görünme. Bolýar bekem, bolýar. Ötkünämi, häzir cehennem bolýan. Doýduk çykan nefsine. Bika ağlap Hajiryň aýagyna ýyklasy geldi. Ýalbarasy geldi. Emma ol sen han gyýdahyň, asyl ýalbarmal dälsiň. Bahar gülüni bolsa daňatdygy cehennem bazaryndan çykararyn. Goý ol maňa ýalbarsyn diýen akla gulluk etdi. Hacı, sen bahar ulun ýatdan çykar. Şu garyplykdan ýadamadyňmy? Men ejeme ýamrady etdim. Kakama rady bolar. Ýedi pıştyňa çenli ýatyp ýmeli bolsun. Senden bagtly adam bolmaz. Bekem. Baýlyk bagyt däldir. Matmul aýtmyşlaýyn, garyplaram bir wagt baý bolarlar. Bahar gülsiz geçen her pursatlarym men üçin bagtsyzlyk. Ondan soň bekem men han gyýdyna münasip däldir. Yok, sen ýalňyş ýadyň. Sen bütün obanyň iň fiýlegli adamlarynyň başy bolsun. Ak diýeniň ak bolar, gara diýeniň gara bolar. Bütün obanyň halaýygy gelip öňünde kol gowşuryp durarlar. Eýte ol bagyt dälmi? Maňa hanlygam gerek däl, sultanlygam. Şu garyp günüm bolýar. Hoş bekem. Hacı öýden çykandan beka gahar gadaba minni. Inni onuň ýüreginde söýgi bolman, haja bolan ýörenç peýda boldy. Ol uzun gece ýatman, pikir barmy etdi. Ertir ýerden turandan bolsa, bahar gülleri obadan göçürmekligi buyruk berdirdi. Bahar gülleri göçenden soň Hajiryň dünýäsi dararly, keýpi bozully. Haçan görseň onuň ýüzi aşakdy. Keppesine bir girse, hanyň yatar wagty ýa-da turar wagty baraýmasa keppesinden çykmaýardy. Ol bahar gülleriň obasyna gitmeklige näçe gedek sinenni welin bolmady. Bike onuň taş töwerini baglap batypdy. Haji bugunem hanyň günürtanlary yatan wagty gelipdi. Ol duýtaryň kirişlerini çekimsizce düdüp ýapyllaçyk heňlerden çalyp başlady. Han bolsa ulak wagt geçmänkä uqa bitdi. Haji hanyň uqa gidenne doli göz ýetirenden soň duýtar dowlatyýap özi hem taşşykdy. Tomsyň jogdasy han çynym, garyp gafal çynym berdi. Hanyň tebigide hökümetmäge güýçi ýokdy. Diňe bir ýekaja alajy olam öýüň kapsyny gözüne açyp ýatmakdy. Ol şeýle detdi. Buňky hanyň uqusyny zeper salmanym durmady. Han hemişe klaryaly horlap uqlap bilmän o ýol uqly ýatyrdy. Ol uqagden netire düýş berdi. Düýşine uçmagyň iň oňa peripekerleri onuň hyzmatyna edýärdi. Ajaýyp nädenler onuň kapdalyna oturup ýüzüni ýelpeýärdiler. Näçeler bolsa müňdürli näz bilen oňa nadnamatlar çekýärdiler. Bir näçeler bolsa onuň göwünni açmak üçin tant etýärdiler. Hajiryň dowla feýlgi duýtarynyň kirişlerini ýellegip ondan bir tesdi owat çykarýardy. Ol owat bolsa, o ýoly ukuda düýş görüp ýatan hanyň kulagyna diýsen şirin owat bolup eşdilýärdi. Taşarda ýatan köpegiň sesi hany ukudan turdy. Ol ýanky görüp ýatan düýşünden aýry düşenini kimden çykarjagyny bilmeýärdi.
Ona çelli olsa Hacı Taşar'dan geldi de dutarına yapışıp çalıp başladı. Hacı'nın çalyan bu mukamları hanın kulağının geli yanından geçmeyerdi. Ol iyizliğini gözünü yumup düşünmek eşten ovazını eşitecek oluyordu. Emma ne hür oyuzlar onun gözüne görünüyordu, ne de şol falını eşitlerdi. Onun sabır kâketi doğru. Bana düşümdeşten sağdımı çalıp ver. Bu sağdığım cehennem et. Belki şudur Han ağa. Ayırmanın ömür sağ olur mu? Ayır deydigim ayır. Sen bolgusu sağlarың bilen yüreğime düştün. Han sağdandır diyen adı hem de kaptırılır. Yallavım yörüne. Sana ertir için ruhsat. Eğer de ertir şol düşümde eşten sağdımı çalıp vermesen, yine birinin yüreğine düşmedi ali, şelpikakyanın barmakların bilen hoşlaşmalı olsun. Düşündün mü? Düşündüm Han ağa, düşündüm. Düşünen olsan, çık gözüme görünme. Hacı, hanın fevinin yekediğini de, onu göğürtçöktüğünü de doğru gözetiriyordu. Ol uzun gece yatman tede saz öğretti. Öz yanının şıfatların biri yaramasa biri hanağa yarar diye netice geldi. Hacı irden oyunni. Bir görse han gidi, onun keppetine geliptir. Hacı, sen başına iş düşenini eşitip kömege geldim. Beketeni hiç kime horlatmadı. Özüngüm uzun iyice yatmadık bolmağa çemeli. Näme, beke yet diyeninde kömege gelmedi öýtdiň mi? Senin ayağına diken hem atırman. Kakam bilen bolsa ejem gürleşer. Qoğusu bahar olun yattan salla, ikimizin toyumu da tayarlık görüver. Bikem, hizmatın için men size minnettar. Yeni öli ikimizin toyumuz hiç hasan bolup bilmez. Men elmem, ödümem, hatta canmam alsanız, yüreğimdeki söygüni hiç biriniz alıp bilmersiniz. Bahargül bile bolmadık başlı toy, bana gerek değil Bikem. Qoğutu men bu dünyadan mücerret geçerim. Sen han gıydam olsan men ardığımı, sönümü hiç hasan elimden alıp bilmerdin. Bahargül'e olan söygüyümü yenecek güç olup bilmez. Men ya ha Bahargül'e yeterin ya da şu kara kellemi şoň yoluna kurban ederim. Sen menden eliniz. Kömek berjek bolmam adar ağam. Beyik şahirimiz Mahtumuli, hana nökör bolma pälin adymata, şagydyny alma, Hudaý ýarmat edipdir. Hudaý maňa kimi ýatdy, seni bir ýarmatyn bilken. Görýän öl sen gaty dillekenin. Sana haypym gelýär. Han bilen garybyň oýuny deňelme. Ay deňelmese gelmäňişsin. Mahtumuliyinin ağlama garip, şiir dep bolar sen nişali, irdi işte gariplerim moddurar. Maňa haypyňyz gelmesin Bikem. Eň moýsy gapyňyzdaky köpeňize haypyňyz gelsin. Bolýar onna Hacı Tadanna.
Men sana zeperem etmen kömegim. Yöne oli şol barmaklar gidenden soň senin bahar ulun ýyzyňa it salyp kowaýmazmy ka? Beýke gidenden Hajinyň göwünni gammasdy. Ol öz baharyny ýadyna saldy. Şu gün Akbalynyň nähil çözüljegi barada pikir etdi. Akşamky täze deden fazlarynyň biri bolmasa biri hanyň göwünden turar diýen niýet bilen ol dutarny alyp hanyň katara burdy. Dur, bu sadyň del. Ýok, seniň çalýan sazlaryň birim, men şol eşden sadym del. Sen özüňi sadandy diýip ýörsiň. Men düýşümde eşden sadym tap bilmedikden han sadandasy bolarmy? Ey nökerler! Barın, buyruň ýerine ýetiriň. Leppe ýaga. Hanaga. Ýene de bir saz salyp bereýin. Eger ursat etdiňiz. Goý beriň. Onu mesdeliň. Hanaga. Şu sady entek hiç kimem eşden nälir. Bu sady men ilkinji gerikleri salyp berýän. Entek şagirtlerime de salyp beremok. Han basat doğrudan eşitmädi. Ol bar pikirini dutara berdi. Dutara aglaýardy. Hajiň bolsa basada özüniň agyr güllerini, ters ykbalyny, bahar gülünden aýry düşen güllerini salypdy. Dutara aglaýardy. Onu dinläp oturan nökerler de, hanyň ýakyllar da başlaryny aşağı salyp dinleýärdiler. Han bolsa sadanyň basadyň üstü bilen bahar gülüni ýatýanlygyndan, onu ýaryndan aýra salanlary näletýänliginden bihabardy. Basada pek söýüniň oduny perwan edip köýýän ýaş ýürekleriň juwallaryň agyr pursatlaryny habar berýänliginden hem bihabardy. Dutaryň bişirin owazy dinleýijileri gam pöldü batyrdy. Kaptal oturan ýa-da bir murty taban ýigit bolsa, sadanyň illerinden gözüni aýyrmaýardy. Ol halipasynyň bu halyny hiç wagt çalyp bermänligine birazrak gatyragan jagam boldy. Emma ol halipasynyň ýagdaýyny dolu göz getirýärdi. Ol şeýle bir dikkat bilen dinleýärdi bolyn. Halipasynyň her bir hereketinem, her bir urun şelpedinem, hol eliniň jadyly perdeleri taýlygedek basyşynam sypdyrmaýardy. Ol halipasynyň iň soňky gezek çalýan sazy bolup çykmagyndan hem gorkmandyrmaýardy. Şonuň üçin bolsa ol sazy başdan ayak dolu ýatda taklajak bolup çalyşýardy. Haji bolsa
Gary dere batıpdy. Onun barmaklarının aşağından çıkan bızarin sazlar dinleyicilerin yürek bağrını dilim ediyordu. Onların hemmesi bir ağızdan Hanağı, bu acayip sazı atta kıryalı değil. Sazını düzüven biliptir, çalıvan bilyar diyetleri geldi. Emma onu birem bilt edip bilmedi. Hey nöker, Lep beyağı. hükümü berca edin. Ovudan moltu izine it salıp koyun. Lep beyağı. Nökörler hanın buyruğunu berca ettiler. Olur, sadananın 5 parmağının 5'inin ortaboğundan kestiler. Ödünü olsa ovudan çıkarıp kovdular. Bu havarı eşten bahar gül olsa hacini verlep tapıp öz oğullarını alıp gidiptir. Ve şol yerde onların toyu varıptır. Şol toyda olsa helki dinlep oturan şagirdi şol hazi çalıp verirdir. Ener şondan soň da sağ hacı olu adı bilen qali veripdir. Siz Hacı Golok diyen araç oyununu dinlediniz.